Ýaşap ýörsek dünýäň lezzetem kem däl, Garrylygy welin hiç zada em däl. Kempir göwnün tapmaz küýkeren bendäň, Olam 40 ýyl öňki aşykça bolmaz, Dünýäň bar baýlygy ýaşykça bolmaz. Mal-mülküni gözläp aýlanar zemin, Ýetinçäň huş gidip ýygrylar deriň. Garrylykda garnyň dokduram welin, Emma syçrap duran aşykça bolmaz, Dünýäň bar baýlygy Ýaşylça bolmaz. Ýetişdirip bilseň ogul-gyzyňy, Owkalarlar biliň bilen dyzyňy. Gidirjek bolarly ömrüň tygyny, Çykanda nä, 20 bäşikçe bolmaz. Dünýäň bar baýlygy ýaşlykça bolmaz. Zat gadyryny ýitireňde bilersiň, Ykbal şu kerte getirende bilersiň. Düýşde juwanlygyňy ogşap gülersiň, Emma baý däde şu günki deý huşlukça bolmaz, Dünýäň bar baýlygy ýaşlykça bolmaz diýýär şahyr. Janyň sag bolsun, halypa, ömrüň bolsun. Hemişe ojagyňda, maşgalaňyzda toý diýip geleliň. Ömrüň bolsun, halypa. Eý myhmanlar bu günki ajaýyp agşamda bolsa ýadygärlik ýazgy aşyrýan Ýurdumyzda belli meşhur Dostluk Production wideo studiýasy şu ajaýyp agşamymyzy ýadygärlik ýazga aşyrýar. Jahankeşde bolup dünýäni gezen, Kurany teswirläp gazallar düzen, Ýurdum Etrek diýip dilinden ýazan Pyragyny peşgeş beren Etregim, Ýer ýüzüne sepen yşgyň gülüni, Pelek alyslara saldy ýoluny, Gözýaş edip zarlap Etrek ilini, Ol garaja oglany beren Etregim. Ýardan aýra düşüp uzakda gezen, Yşgyň perwanasy daglary gazan, Bibiniň şanyna bir dessan ýazan Ol aşyk Çaňlyny beren Etregim. Otursam, oýlansam köpdirde sanym, Ussatlara bolmaz sözüm gümanym. Bardyr Bäjan Aşyr geldi diwanym, Şahyrlary dünýä beren Etregim. Men bilmedim döredendir nijäni, Akyldary ussa Seýit hojany, Çörli Nurberdigul Wary hojany Şatlyk paýlamana beren Etregim. Mämmet Gurban ýagşylaryň ýarany, Aýdym-sazdyr dertli guluň dermany. Akmämet, Arazgylyç Aşyr Gurbany şatlyk paýlamana beren Etregim diýýär. Şahyr Mämmet Gurban agaň şu ajaýyp setirleri bilen eý myhmanlar, Dabaraly ajaýyp agşamyz bolsa birbada birnäçe nokatlardan alyp görkezmäge ukyply bolan, etrabymyzda iň bir naýbaşy wideo studiýalaryň biri bolan Dostluk Production wideo studiýasy dabaramyzy ýadygärlik ýazga aşyrar. Juwanlaň arzuwy alnyndan çykjak. Edepli-ekramly ýar bolarmyşyn. Maşgalany baky bagta ýetirjek, Ilde arzylanýan kär bolarmyşyn. Taňrym bize akyldyr huş eçilen, Sarpasyn saklaň uludyr kişileň. Sylagly-hormatly dana kişileň Orny elmydama tör bolarmyşyn. Akyl-paýhas, aň bolmasa seriňde, Peýdasy ýok altynyň-da, zeriň-de. Özlerinden güýçliniň ýok ýerinde şagallaram arslan-şir bolarmyşyn. Galdyryp bolmaýar dowamat bir yz, Bu peşgeş berlen ömüri geçirseň ýalňyz. Munda başy bogulmadyk uly gyz Jennetde ömürlik hüýr bolarmyşyn. Myhman köp gelýändir döwletli gapa, Halallyk ynsany eşretdir sapa. Öz mukaddes ojagyna biwepa, Syýatdan düşermişin, har bolarmyşyn. Çyndan aşyk ata ýurduň ýazyna, Sesim goşdum aýdymyna sazyna. Kast edenler Watanynyň duzuna Bir çümmük topragyna zar bolarmyşyn. Oňa-muňa atyp durma-da heňle. Şahyr köp gürleme sözüňi jemle. Akyldan akyla goşuljak jümle akylly başlarda bar bolarmyşyn diýýär. Şonuň üçinem mähriban myhmanlar akylly başlar aramyzda köp bolsun, janyňyz sag bolsun, toýlar gutly bolsun, owadan döwletli ojakda bagtyýar maşgalada hemişe aýdymdyr sazlaryň sesi, şatlykly gülküleriň sesi hemişe ýaňlanyp durmagyny tüýs ýüregimizden arzuw edýäris.